Salam. Men sen kimdigini bilemok. Neçe yaşındadygyny bilemok. Nirde näme diýäniňi bilemok. Aslında bu zatlar wajyp däl. Senin kimdigini seretmezden, nirde näme diýäniňi seretmezden men sen barada bir zat bilýän. Senin arzuň bar. Her türlü bahanalar edip ýa-da realist bol diýen adamlara gulak asyp, sen o arzuňy bütün dünýäden gizläp saklaýarsın. Ýöne içinde bir pikir bar. Sen isleýsiň ýaly ýaşaňok. Ve senin durmuşun häzir her günkü ýerine ýetirilýän şol bir izgider zatlardan ibaret. Okudan turdyň. Eger gijäk almadyk bolsaň okuwa giden bolup geldiň, çay içdiň, PUBG oynadyň, Instagrama giren boldyň, TikTok gördüň. Ertesi güne ýene de şol bir zatlar. Men sana bir soraw bereýin. Dünýäde iň baý ýer nirde? Pikirle. Biz bir gezek ýaşaýarys. Ve her bir geçen pursatı izna gaýtaryp bolmaýar. Sen şu videonu ikinci gezek göreninde birinci gezekteki ýaly pikirler bilen görmersin. Sen diýişiňi iki gezek bir meňzeş edip arasalap bilmersin. Durmuşda iza gaýtarmak düýmejigi ýok. Men şu dem alşymy hiç haçan izna gaýtaryp bilmerim. Edil şoň üçin hem her bir pursat ören wajypdyr. Biz edil häzir ve şu ýerde ýaşamaly. Biz edil häzir öz arzularymyzyň uğruna düşmeli. 6000 ýyl mundan öň tigir oýlap tapypdyrlar. Bary ýok 6000 ýyl. Planetanyň ýaşy bilen deňeşdirende bu bir ýekeje pursat. İlkinji hat ýazuw hem şo döwürler peýda bolupdyr. Uçar bary ýok 100 ýyl mundan öň peýda boldy. 50 ýyl mundan öň internet, smartfon diýilen zat umumyň ýokdy. Ve sen maňa eýem hemme zat oýlanyp tapyldy diýjek bolýarmy? Dünýäde entäk edilmegine garaşylýan açyşlar, ýetilmegine garaşylýan sepkitler gaty köp. Olar sana garaşýar. Meniň sorawym ýadyňdamy? Iň baý ýer nirde? Jogabyny bilýärmi? Bu Hytaý däl, Amerika däl, Ýewropa däl, hatda Dubai hem däl. Bu öwliýa. Sebäbi öwliýada hiç wagt edilmedik açyşlar tapyp bilersin. Döredilmedik kampaniýalary, aýdylmadyk aýdymlary, hiç wagt ýazylmadyk kitaplary tapyp bilersin. İş yüzüne geçirilmedik pikirleri, özünü realizowat etmedik adamları tapyp bilersin. Sebäbi olar synanşyk etmäge gorkdylar. Edil sen ýa. Ýöne bir zady ýatdan çykarma. Sen öwliýada däl. Entäk öwliýada däl. Pikirlen.